täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habarsız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemejäňize salam, men Altyn. Habarsız kalma gepleşigimizin 251-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bu bölüm diýsen bet duetler var. Menen haladım. Men pikirimçe sizem halarsyňyz we bu bölüme like goýanmasaňyz täzeliklere başlaýas. Dostlar, klip täzeliklerine geçmänkäk araňyzda rap bilen has ýakyndan meşgullanýanlaryňyz bar bolsa, siziň dikkatiňizde bäsleşik bar. Rap edip bilmeýän bolsaň onda sen bu gapydan gitgöni geç. Eger de sen ödüňe rapçi diýän bolsaň, onda bu sahna sen üçin. Bu bäsleşikde 100 sany rapçiden 30 sany sahna taýlanýar we tapgarlara bölünip jürilerin taýlamagyna bir ýeňji yglan ediler. Jüriler kim? Elbetde türkmen rapynyň hakyky muallimleri. Eger de sen bäsleşiň ýeňjisi bolmak isteseň, biziň rap dil TikTok sahypamyzda iýun aýynyň bir neçeni taýlama tapgarymyz dowam edýär. Biz senden geljek videolara garaş. Nesip bolsa Pelvan Halmuratov gepleşigimizde mihman bolýar diýdik we köpgene soraw näme üçin Pelvandan täzelik ýok. Ine size Pelvan Halmuratov bilen Mukam Jumaýewdan täzelik janymy. Gül bol bağıma, yaram tayfun bana. Sen canıma, men bilbir bağıma. Dostlar, Aýdaýa özüňden täzelik bar. Halipa Anuş Murat Durdiýew bilen Aýym Güneşim. Ayım güneşim, şeyle bağlayım gülüşüm, min yaşadyar, sen meni süýüşüm. Azat Dönmezow täze klip hödürledi, Gitmäý. Gitmek şu kıyındı zaman, seyretmene iyi zaman, aşık oğlan otları yan yan, çağırsana yanına, derman olay canına. Dostlar, öňrek Söhbet Bayramow aktiv şekilde täzelik hödürledi. Soň gitdi. Ýöne ýene täzeden Söhbet Bayramow iýizine täzelik hödürläp başlady. Sen iýsiň. Neysin men üstünde kalsın, men ýeke bolsam seni bana ýatladyp dursun. Iýsin atawma sensin, men ýeke bolsam seni bana ýatladyp dursun. Dostlar, ýene bir gowy duet täzeligi Jeren Halnazarowa bilen Haji Ýazmamedowdan Gün bilen Ay. Gel ýöneday, yüreğimi sen yanımda bolay, alımda bolay, biledim alay. Gün bilen ay, sen bilemin. Eldar Ahmedow iýizine täzelikleri hödürleýär. Berekella. Menem unudaryn. Eyle bolsa menem unutarın, menem unutarın, senden men giderin, ayzama men dolanmarın, halymy men sormarın. Ýene bir täzelik Eldar Ahmedowdan we Guwanç Hojaguliýew Näme sen? Ya araşmay, ya kürsmesin, yermesin. Ya yakutmun, ya mercinmin, görmesin. Dostlar, Guganyň geçen sorawyny ilkinji bolup kim bildi we gelin täze sorawyny dinläliň. Ýagşan guýup başlady. Hemmäňize assalamu alaykum mediatymy, hemmäňiziň tutýan oradalaryňyz kabul bolsun. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Şöhrat Alanazarow diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogap ýazmak başardy. Şöhrat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni diýsen gyzykly bir sorak we dostlar, sorak şeýle. Derýa we derýanyň arasynda 12 etaż jaý bar. Şol 12 etaż jaýyň 1-nji etażynda bir adam bar, 12-nji etażynda bir adam bar. Aňyrdan gämi gelýär. Gämi çyrasyny söndürüp öçürse, haýsy etażdaky adam ilki bolup şo çyrany görür. Kim soragyň jogabyny 1-nji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, hemişeki ýazym men adamdan 50 manat. Onda näme hemmäňiz üstünlük soragy gatyn üstberiň.
Empo şağacanla Hacıyan Muhammedov bilen Akgözel Maşadova Yok gitme. Yok gitmey de severim, hoşlaşasım gelen o, senden doyama. Yok Benim edirsin yani senden gidesim gelen o. Yine bir Empo täzeligi Yazverdi Mahmudov 5 günlük yalançı. taşlaştık yüreğim aslanın gam derdinden, yığınanıp kayırıp kaygıları bu gerdinden. Üçtük dostlar bilen arzuğa bağlap yüreği şatlan yaz biz. Mehri bävejikler üçün hudu hödürläpdir. Men pikirimçe diýsen gow täzelik. Bağın güzel gülüni sana kurban edeyin. Sahy Dursun Hoca Kvanyň dinleýijileri üçün Aydymlar toplumy. Ey keremli Kadir Huda, garibim sana avtamışırdım. Inni Elias TikTok täzeliklerine we Firuza hittile täzelik ýok diýädim. Ýöne TikTok seretsem o daçça berekella. Beni sen yamanla, bana yaraya maşallah. Ökünüm o gaydayın, seni şeyle söylenme. Boşum sen yamanla, bana yaraya maşallah. Bir de aldamar. Inni Elias Könröri ýatlar şajagyna DJ Bega bilen Prinsesam. Anlamadığına tanımadım ağıylan içine bugün geçene. Hanı tanışını, hanı tüşünü, sevim yanmasın benim içimde. Beni yakınını almadı, bana tüymeye de koymadı. Yok mu sönümün pedası, bana teredene gülmedi gülmedi. Sen ovadan ovadan, prinsesam sen ovadan. Ovadan ovadan, prinsesam sen, prinsesam sen. Ovadan ovadan, prinsesam sen ovadan. Ovadan ovadan, prinsesam sen, prinsesam sen. Yeni bir Könröri ýatlaly Esti we Aman DJ Garaşýaryn. Garaşarım, men yarım, sevgili almaklarım. Geceleri yıldızlara, söylenimi aydiyarım. Garaşarım, men yarım, sevgili almaklarım. Geceleri yıldızlara, söylenimi aydiyarım. Daştan ne sana yüreğim menin Işkoduna yanıp koydum onu sen bilmedin. Kalbimdedir mıda bana aydan sözlerin. Hattan ayırılmadım karap kalıp gözlerim. Ken gezip okudum kaldırman aşımı. Bir de aldamar. Dostlar, inni Elias tesirleri okumalı şarjamada ilkinci tesir yazıp bayrak kazanan dostumuz Bayram Han. Media tama işinizi üstünlük nesip bolsa inşallah tiz vaqtda 100 000'e barın. Nesip bolsa bize Instagram'dan yazıp bilersiniz. Indiki tesirimiz Atamraz Şöhradov. Salam aklım qowmy ýagdaýlaryň. A kepleri ve media tama kollektivi işlerinizde uly üstünlük arzu etýän. Udaçy diňe öňe gollaryňyz üçin köp sag bolun. Yine bir tesirimiz Ütköşk ady bilen Moskwadan Mare Burgaplyň adyndan köp salam. Söhbet Jumaýew Gülälik Gulmuradowa bilen duet etse gowalar. Bizden hem size ullukan salam. Söhbet Jumaýewiň tesirlerinizi okanlar, hemmesini gözüne tutar. Indiki tesirimiz Arzu Bayram Durdiýewa. Salam altyn qowmy ýagdaýyňyz media tama Galastandan salam. İşlerinizi üstünlük diňe öňe täzeliklerden habarsyz galmaň, media tama habarsyz galma gepleşigine ählijaňyz agza bolun. Bizden hem size ullukan salam. Dostlar, araňyzda täze gelenleriňiz bar bolsa, man kanalymyza agza bolun we like koýmany ýadyňyzdan çykarmaň. Inni Elias soňky tefsirimizde ýene bir ütköşk ady bilen hemme jaňyzyň oradalaryňyz kabul bolsun. Media tamanyň güler ýüzli işgärler her bölüminde köp ýazyp belläp geçýän. Ýöne like almak üçin dälle media tamanyň 251-nji bölüminde Yunus Amanow diýip ýaş talant bar. Şonu görmek howasy bilen işiňizde üstünlük.
Biz hem bütün musulman doğanlarımızın yine bir gedek oradalarının kabul olmasını dileýäs. Gollaryňyz üçin hem köp sağ olun. Dostlar, araňyzda rap bilen meşgullanýanlar bar bolsa, men pikirimçe hökman gatnaşyň. Sebäbi häzirki döwürde rap medeniýeti bütün dünýäde ilkinjileriň arasynda. Onda näme dostlar, şeýlelik bilen bu bölümi tamamlaýarys. Iň esasat özüňize gowja terediň. Inniki bölümde görüşýänçe hoş, sağ olun. Ayda. Şeýle saçym şeýle biraz çüşüt öň alaýynmy, likak ihimmesin ýyly alaýynmy? Haýsy gowy sen şo takdir edip bay. Biz zapisdam şu an. Bolunna eliň çartda. Vay yaman ýakynan çekýänligi. Näme üçin? Näme üçin beýtýän? Men näme üçin straşny görkezjek bolýan? Asyl ýagdaýymyň özüň gowulýasyň. Muştaklamam, senem men asyl ýagdaýym nälikdigini bilýänsiňiz. Biz effekt düşürýäs. Nälik? Original odan gyzdygyny. Bütün Türkmenistan bilýär. Efektsiz düşürýäňiz-de tamam. Serine ýazanlarny okap berjekler. Dostlar, bu bölümde diýsen bet duetler bar. Men ahadym sizem harlarsyňyz. Pikirimçe we bu bölüme like koyan bolsaňyz täzirkere başlaýas. Böyle yazmış. Ve diýdim uzat baydym. Ve diýinmi? O ne on diýip bolmaýar. Benim atnaşaýsam mykam? Rap bilen ýakynan uzakdan bir swязым bar öde. Men çyram, sen çykra, gel çykara bir-bira. Rapçılar. Çan öğretýän, rahat diýme, prokolstdan ýalym hawa. Öğretýän ýene. Stoy, ni hacı, ni birasa. Evde çok kullandığım söz. Yöne. Yöne diýmelkin. Tvoy zapach. Ben orçadan aýtmadym. İçimde kalýar. Treynerim orçadan üçin var, fazla ihtiýaçym var. Treynerim orçaby. O yüzden etrafım Ruslarda dolu. Bizde rap. Eşdýän beýip, men hiç unutmaýan ýa. Tüço diýmek bolýar. Кто ты? Zачем ты? Что ты? Men şu Googanyň soraglaryny hiç bilemok. Nerden tapýar soraglary? Emi akym işlän okmakaýa. Çigit diýä, kola diýä, sakkyş diýä, hiç bilemok. 50 man alaýjak bolýan taks pulum bolar diýip açam. Şonu alyp bilemok. Ben kimçe Google soragy ýalňyş öýre. Sen aýtdyň gowy eken. Google'da bir problemi vardı. Altotuğum dinç mi? Yine yalancı dünya başlıyor. Bana da biraz çıkan saatlik olur yatırmanı. Hudayt diyen aydıp bile. Şurada gaytala oturuyorsun. Allah. Yine. Okuduğum var. Başladı o şöyle. Altın keller yedi de aynasından.